Yurdumuzda sağdın durmuş yörülgelerini berkitmek, keselerin öňüni almak we ilatyň saglygyny goramak meseleri döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şunu dünýäniň öňde barjy klinikalary, saglyk merkezleri bilen gatnaşyklary eşeňleşdirmek häzirki döwrüň möhüm meseleleriniň hataryny kesýetdenili. Şu nur paýtatymyzda Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Aşağı şäheriniň Çağı ortopediýasy hastahanasynyň bölüm müdiri professor Boşek Türkmen German hyzmatdaşynyň çäklerini çağalarda we ul adamlarda dowuş gelýän keseleri ýürütülüşdirilen döwrebap anyklaýyş amallarynyň ýerine ýetirilişi bilen tanışdy. Mehmanyň belleşeli Aşgabatyň saglyk merkezleriniň enjamlaşdyrylyşy ýokary halkara görkezçilerini we häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelýär. Türkmen lukmanlary mehmany saglyk merkezleriniň enjamlaşdyrylyşy bu ýerde keseleri anyklamakda we değişik bejerge işlerini amala aşyrmakda ägürt ul mümkinçilikleri bolan enjamlarda ýerine ýetirilýän lukmançylyk hyzmatları bilen tanışdyrdylar. Germaniýaly professor Lukman Türkmenistanda 3-nji tapar bolýanyny belläp, ýurdum saglyk goraş ulgamynyň ýeşiniň netijeli häsiýeti ýetigini aýratyn nykdy. Ýurdumyň saglyk goraş edaralaryny ýokary derejede enjamlaşdyrmak, bejerişiň görnüşlerini we hilini artyrmak bilen bir hatarda. Lukmanlaryň hünär derejesini kämilleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şunyň bilen baglanykda türkmen lukmanlary dünýäniň iri we öňde barjy klinikalaryna tejribe geçip, häzirki zamanyň ösün tehnologiýalaryny hemde lukmançylyk ilminiň gazananlaryny işçiň özleşdirýärler. Bu bolsa ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesiniň we hiliniň ýokary bolmagyny şertlendirýär. Ösüşleriň belentliklerine tarap önemli gadam urýan ýurdumyň saglyk goraş ulgamynyň lukmanlary garaşyda bakyp tarap Türkmenistan bede watly atmyradyň mekany ýylynyň dowamyny ilatyň aýratyn çağlaryň saglygyny goramak bilen baglanyşykly meseleleň oňuň çözgüdüne gönükdirilen giň öçürli işleriň amala aşyrylýanyny anlatydylar.